Salam dostlar, ben bugün bilermen oyunu näme ve nädip oynalýar. Birinci Türkmen PK oyunu barada düşündürjek. Häzir bu taýda näme bilen bäsleşjegiňizi alyp bolýar. Şu taýda esas men saýladym ine. Saýlap bilýäňiz we aýyrmak isteseňiz şuňa üstüne bassaňyz aýrylýar we saýlamaga bassaňyz saýla gelýär ine. Bu taýda kubuklarımız yine şu taýda durýar. Dostlarımız klan bar, klanlarınız bolýar. Klandan çıkıp başka klana girip ya da özüňiz klan döredip hem bilýäňiz. Oyunu paylaşsanız özüňize şu taýda ýazyk 10 kristal ve 30 kristal goşulýar derejesine laýykly. Sonra o soruňyzy goşup hem bilersiňiz bilermen oyunda ve goşanyňyz üçin dogry bolsa aýratyn oda kristal alarsınız. Ne dostlarınız mesela duele çağırma üçün şu taýdan bassaňyz näçe altyny goýarjak 30 altın ve orada bassaňyz şuňa garaj diýip çykar ve o kabul etse duele çağırıp oýnaýaňyz ve utan 50 altyny alýar. Emma kubuňyz ya da tecrübe almaýaňyz hiç hili. Bu taýda profiliniz yetlendireceğiniz hem dueller barada üstüne bassanız yine näçe level'a şu taýda yine soğut ballarını hakyky soğutlary hem geçirip bolýar. Bu turnirde ýeňiş kazansanız ben bu hakda şu videomuz 10 like alsa bu hakda nädip turnirde ýeňiçi bolmaly nädip ansatlyk bilen ýeňmek mümkinligi barada düşündürjek. Yine şu taýda kristallar alıp bilersiňiz. Şu taýda questler, şu taýda olar yine questler yine 5 sany 30'lukdan rol şu taýda. Yine bilmesem. Roşmaça altılar bu taýdan alıp bilersiňiz. Yani az altın bermeýärlerge oýnasaňyz 550 altın alıp bilýäňiz bu taýdan. Bir oyunumuzda ne şunyalı ne bu taýda sandıklar var, şu taýda sandıklar açsanız kristallar ve kartlar kazanıp bilersiňiz. Ne söýüşe girseniz kubuňyz ve kazansanız 2 tecrübe 34 kubuk alıp bilersiňiz. 36 kubuk altın alıp bilersiňiz. Ve kubuňyzyň näçiligini, näçe köpelmesine başydaşyňyza bagly bolup durýar. Ne? Häzir mes üçin söýüş gözleýär, sapernik gözleýär. Soğut sandıklaryňyzyň ullugyna göre belli bir wagt açylýandyr. Ne? Sapiva teleskop aşağıdaklaryň haýsyna degişli. Bilim. Yani bu bilim ulgamına değişti. Anak ve Maya Sapirova da şuna bastı ve 96 canım gitti. Ol da bildi. Ben de bildim. Şu taýda Shrek. Yine men Shrek'e bastım ve onun basanını da şu taýda görgözlüyor onun basanı. Ben yine urgumu güçlendirip bastım. Yine 24 can gitti. Menden de 96-95 can gider. 96 can gitti. Şu filmin çıkan yılı bileme okumuştasını 2018 basa yerim. O 76. yıl bastı ve vakti 2018 doğru basıptırın. Yarım minutta neçe sekund var? Yarım minutta 30 sekund var. Yarım minutta 30 sekund var yine. Bu 50'ye bastı. Bu Audi ne? 70 tane gitti. Akbilerimde başka olanlardı vakt oldu. Yine 5 can mende de 200 kolay can kaldı. Yine 2 olarak ayıryan olan yani ve bir sıkıda basyan. Şu taýda bir sıkıda bastı ve bassa basyan. Ol basana o hali.
Daydı. Üstünden gülmek geldi. Dünya stikerler var. Ne oldu? Hemen 3000 kubumun sebeple 36 altın kazanıyorum. Öz 6. ligada 36 altın, 7. ligada öz ligalar bölümünden bunu görüp bilersiniz. Bu videomuzda 10 like bolsa men turnir haqda ve turnir bağları ve soğutlar haqda da düşündürüp verecek. Ne? 3288 turnirlerin neçinci gideni şutayda görkezler ve umidediyen like basarsınız deyip ve sağ olun indiki videoda da görüşmek müyesser etsin.